Türkmenistanyň Döwlet Migrasiýa Gullugy raýatlary biometrik pasportlary bermegi wagtlaryny towtatdy diýip Gullugyň Balkan welaýatyndaky edarasynyň iki işgäri aýdýar. Resmiler tarapyndan ne tasdiklanan, ne-de inkar edilen bu maglumat Türkmenistandan gitmek üçin biometrik pasportlary almak isleýän raýatlaryň köpelen mahalyna gawat gelýär. Bu ýokurdan we dilden berilen tawşyryk bolup, bu barada resmi karar ýa-da ferman ýok. Biometrik pasport almak üçin nowatlary ýeten raýatlara bürokratik päsgelçilikleri döretmek dilden tawşyryldy diýip Döwlet Migrasiýa Gullugynyň Balkanawat şäherindäki edarasynyň bir işgäri anonimlik şertinde Adatlyk radiosynyň Sewitdäki habarçysyna gurrun berdi. Adatlykda gurrun edilýän işgäriň şahsiýetini anyklayan ähli maglumatlaryň bardygyna garamazdan howpsuzlyk aladalar sebäpli olary köpçülige mälim etmekden saklanýar. Ýylat arasynda biometrik pasport diýilip tanalýan Türkmenistanyň raýatynyň Türkmenistandan gitmek we Türkmenistana gelmek üçin pasporty 2013-nji ýyldan başlap ýurtdan çykmak üçin adaty raýatlara zerur bolan ýeketäk resminama hökmünde kabul edildi. Ondan ozal ýurtda hereket edýän içerki pasportyň daşary ýurda çykmakda ulanylmagyna kanun esasynda gadançylyk girdildi diýip migrasiýa işgäri aýtdy. Ol häkimetleriň şeýle karara gelmeginiň ýene bir sebäbini pandemiýa çäklendirmeleriniň ýatyrylmagynyň izi süre Türkmenistandan daşary ýurtlara gidýänleriň köpelendiği bilen düşündirýär. Başga bir migrasiýa wekili hem anonimlik şertinde beren maglumatynda Sewit ýylatyna biometrik pasportlaryň berilmeginiň wagtlaryň besedilendigini tasdiklady. Ýöne ol munyň sebäplerini biometrik pasportlaryň gutarandygy bilen düşündirdi. Elektron çipli biometrik pasportlar may aýynda Germaniýadan gelmeli diýip ol habarçymyza aýtdy. Adatlyk bu maglumatlar barada resmi kommentari almak üçin 14-nji fevralda öýlen wagty Döwlet Migrasiýa Gullugynyň Balkanawatdaky edarasyna jaň etdi. Telefona jogap beren resmiler bu barada gürleşip bilmejekdiklerini aýdyp Aşgabatdaky edara jaň ediň we näme soraňyz bolsa resmi Aşgabat bilen habarlaşyň diýip telefonu tarpa goýmak bilen boldular. Redaksiýamyzyň Döwlet Migrasiýa Gullugynyň Aşgabatdaky edarasy bilen habarlaşmak synanşyklary başa barmady. Bu aralykda habarçymyz Balkanawadyň migrasiýa edarasynda nowatlary ýetip biometrik pasport almak üçin resminamalaryny tawşyrmaga barýan raýatlara pasport meseleleriniň may aýynda çözüljekdiginiň aýdylýandygyny habar berýär. Dilden verilen tawşyrykda bu kararyň sebäpleri dünýädäki parahatsyz, durnuksuz ýagdaýlar bilen baglanşyklydygy aýdylýar. Ýolbaşçylar geçen hepde Türkiýede bolan weýrançylykly ýer titremäni hem agzap Türkmenistanyň raýatlarynyň daşary ýurtlara gitmeginiň wagtlaryny öňüne almak maksady bilen şeýle kararyň kabul edilenligini hem belliýär. Mundan ozal ýörite jeton ýa talon alyp nowaty duran raýatlaryň talondaky görkezilen sagatda we günde nowaty ýetende olaryň resmi namalary kabul edilýärdi we biometrik pasport 30 günüň dowamında ellerine gowşurulýardy. Geçen hepdäniň anyny gününden bäri ähli resmi namalary tawşyrsaň da migrasiýa işgärleri bu may aýynyň başynda belli bolar diýip jogap berýärler. Ýöne sebäplerini düşündirmeýärler. Diýip habarçy aýtdy. Şol bir wagtda habarçymyz edaranyň Gazagystana gidip geljek balkanlar üçin zerur resminamalary taýýarlap berýändigini hem bellidi. Ýöne munyň üçin olaryň $100 dollar möçöründe para bermeli bolýandygy aýdylýar. $300 para bilen biometrik pasport taýýarlap berýärler. Emma parany bermek üçin de oňa tanyş tapmaly bolýar diýip Balkanly bir ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Döwlet Migrasiýa Gullugynyň raýatlary biometrik pasportlary bermegi wagtlaryny towtadandygy barada peýda bolan maglumatlar ýurtda dowam edýän agyr ykdysady kynçylyklaryň we giň ýaýran işsizligiň arasynda Türkmenistandan gitmek isleýänleriň köpelen mahalyna gabat gelýär. Şu aýyň başyndan bäri Lewap we Mary welaýatlaryna habarçylarymyz yerli migrasiýa edaralarynyň öňünde adamlaryň uly nowatlarynyň emele gelendigi barada maglumat berýärler. Lewapdaky habarçymyz Sewitiň migrasiýa edarasynda biometrik pasport almak isleýän raýatlara may aýyna nowat berilýändigini aýtdy. Bu habarlaryň arasynda Prezident Serdar Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň 10-njy fevralda geçirilen giňişleýin mejlisinde howa gatnawlaryny pandemiýa çäklendirmelerinden öňkü derejelerine ýetirmegi tawşyrdy.